adamlaryň hereket etmek mümkinçiligi çäklendirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä, paýtagtyň 40 bujak sewitlerine 11-nji mikrorayonda we Berdeňi massivinde transport gatnawlary belli bir derejede kadaly bolsa-da, şäheriň merkezi köçeleri, ýagny görogly bitaraplyk garaşdyrlyk Türkmenbaşy şaýaly we olar bilen tepleşýän käbir köçeler dollygyna ýapyldy. Bu ýagdaý adamlaryň gatnawyna, şol sanda jemgyýetçilik transportyna ýiti täsirini ýetirip, munyň netijesinde käbir adamlar ertirden gitmeli ýerine wagtynda gidip bilmediler. Avtologlaryň gatnawy teýrekledi, bir az ýollar söz merkezden düşmeýän avtologlar gatnap durlaryn şäheriň çet garalaryndan ýörýärler. Mysal üçin avtokombinaty Berdeňi bilen birikdirýän ýanky kardiologiýa merkezi bilen birikdirýän 30 ýaşlyk awtobus, 32lik awtobus şular ýörýär. Ýöne 13lik oğully awtobuslar ertirden ýöremediler. Onuň öz hususy maşynlar bilen hem şähere köp adamlar çıkıp gaty kösendik ýollar ýapyk diýip şu meniň goňşularymdan gitjekene gidilmän ýygyna gelen adamlarym boldy. Şunuň bilen bagly şu adamlar kän köçe çykmadylar. Elbetde şu parada gatnaşmaly adamlar, parat bilen bagly adamlar şähere çykmasa ertirden adamlar çykmadylar. Täze görýärler, transport gatnawy ýok, ýollar ýapykdygyny bilýär adamlar. Zeruri iş bolmadyk adamlar şuny öýlerinden çykmady diýseňem bolýar. Dip Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Garaşdyrlygyň 25 ýyllyk münasibetli düýün paýtagtyň Aşgabat stadionunda hem konsert dawarasy geçirilip, onu ýurduň dürli welaýatlarinden gelen medeniýet işgärleri çykyş etdiler. Oňa paýtagtyň medeniýet işgärleri bilen bir hatarda ýokary kujaýlarynyň studentleriniň, ýokary klas mektep okuwçylarynyň, edara kärhanalarynyň işgärleriniň müňlerçe gatnaşdy. Ýere gelene ýatlasak, Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 25 ýyllyk münasibetli geçirilýän dawaralary görülýän taýýarlyklary mundan tas 3 ay öňünden başlanypdy. Munyň bilen baglykda paýtagtyň dürli künjegine, şol sanda ozalky lokomotiv häzirki Dağdan stadionunda marşirowkalar geçirilip, oňa döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri, ýokary kujaýlarynyň talipleri we mektep okuwçylarynyň ýüzlerçe gatnaşdyrylypdy. Şeýlede bu marşirowkalaryň netijesinde ençeme döwlet edara kärhanalarynda we mekteplerde iş we okuw tas dolu diýen ýaly ýatyrylypdy. Döwlet budjetinden aýlyk alýan käbir işgärleriň bolsa, giýişlik saat 19:00-da işden çykyp, akşam saat 20:00-a çenli taýýarlyk çärelerine mejburi gatnaşmaly bolýandyklary habar berilipdi. Mundan ençem ay ozal Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow garaşdyrlygyň 25 ýyllyk bayramyna görülýän taýýarlyklaryň ýokary derejede bolmalydygyny aýdypdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Saryýew. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 25 ýyly ýylaty näme berdi? Bu soraga Türkmenistanyň ildeslerimiz habarçymyz Sultan Açylowa şeýle jogap berdiler. Halkyň arzuw islegine näme garaşdyrlykdan? Garaşdyrlykdan halkyň istegi azatlyk. Onuň azajyk bir günimiz güzerýärmiz gowulaşmy kadiyen tama bar hemme işte halkymyzda. Elbette gowulaşýa öňki ýagdaýlara garaganda ýyl-ýyldan gowulaşyp gidip botyr. Ýöne gysga wagtyň içinde ediläjek işler wagtynda edilen ok. Ýollarymyzdan bir 10 kilometr ýoly maşyna minseň barýan sen kellägir bolýan. Ýüregi agyr bolýan. Bu çağaçyklaryň maşyn sürüp bilmeýän adamlaryň maşyn sürüp awary edip ýörüşini göreninde ol üstünden düşmesin diýip howatyrlanýan, gorkýan. Ol ýöne biziň öz halkymyzyň üstünde hemmesi şunuň ýoluň yaramazlygy, adamlaryň ölüp ýitemem, elbetde günäkär zat kän bir ýerde günä. Ýöne kanun dogry işlän, o kanun dogry işlände bir ýollary diýip her maşynyň pul alynýar. Ten hyzmat diýip, ýol hyzmaty diýip pul alınıp dur. Şu pullar ýollary siňen ok. Edenetlik, ogurluk hemmesi bar. Derňän adam ýok, derňetjek bolup barsaňam sen diňleýänem ýok. Türkmenistanyň garaşdyrlyk alanyna 25 ýyl boldy. 25 ýylda owalaryňyzda gowulaga garşy näme ütkesmeler boldy? Sanabalar ýok, ýollar bekerlenok, ana. Ýitgen zat ýok, birak ýatyr. Başarlar ýani ýok oňa. Wagt ýollamyzy ýa, göresek maşynyň weherini öýetip. Ana şeýti keçýär, niri keçýär göresek. Şu 25 ýyldan bäri gurulanok, taha näme. Başarlanok. Yol sağalar var, başarılanok, itilenok. İyi yok, olara yol var, yok doğrusun aytsan.
Baram so yaslı uğraşana çağalamaz gitenok. Gideyse kanalına geçer bonam getirek gitmek kıyınlayamam. Uluğun olsa da ya işinden geçer ya da iyi vermedi diye doğruyumdaysa yanımıza akılar. Türkmenistan'ın garaşsızlık alanına 25 yıl oldu. Şu garaşsızlık yılları sizin durmuşsunuzda näme ütgesmeler oldu? Garaşsızlık halka näme verdi? Şu arada pikiriniz. Başın çarana yaman oğu doğru ağ veriyor sana. Garaşsızlık, erkanalık. Häzirki döwür yaman gowy döwür. Ýöne iş ýok ýöne. Çağalyk eller hal tez açylsa şo taýda. Ya bir keçede bu da açylsa, ya obamda bir köne ýasly 88 döwürdi. 4 ýyl işledi, mana ýatdy. İşlänok. Endi şol obanyň okuw turalaram edipdi. Ýaşlar işsiz. Hunday zawody ýapyldy, işsiz. Ol aňyrky hytaýlar ýapyldy, işsiz. Öz yanımda açılacak olup da olsun da pul vermeden atalan o. Pul vermeli. Sana pul vermeli. Sen aranda da bir adam var olam onu vermeli. Pul vermek yok. 10 milyon, 5 milyon bir amal sonra. Garaşsızlık yıllarında göze görünüp duran bir paviyada kalıbında öz yakınında bir yaşlı bitti. Hazırlıkça işsiz bir kömeğe məhtaç olup dursun. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi. Awgan türkmenleri Türkmenistanyň garaşsyzlygyna hasam begendi. Awgan türkmenlerine Türkmenistanyň garaşsyzlygy peýda berdimi? Söhbetdeşlige Awganistanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Allah Nazary gatnaşýar. Türkmenistanyň garaşsyzlygy Awgan türkmenler üçin bähbetli boldymy? Dünya türkmenlerine Türkmenistan'ın İttihat-ı Şorawy'den öz istiklalini alıp Türkmenin adına bir bayrak dünyada kaldırdığı buldu. Afganistan'da ol Türkmenlerin barlığını öten tarihlerde hiç kim bilin yoktular. Emeşe bilen başkalarının sayesinde o başkalarının adına hesaba geliyorduk. Türkmenler hem köpelen böyle bir özünü barlığını bildirecek olup Afganistan'da Türkmenler hem öz barlığını bildirip özünü Afganistan'ın 5. yerinde nüfusunu, barlığını, dilini Afganistan'ın kanun asasında öz yerini aldılar. Türkmen Ummul Qura adlı hususi üniversitetin rektorunun orunmasarı Damullah Abdullah Furqani siz bir ýokary okuw idarasynyň jogapkary. Türkmenistan ilim bilim ugrundan Awgan türkmenlerine kömek etdimi? Eder diýen umidiňiz barmy? Türkmenistanyň bayram gününe tebrik bolsun diýoruz. Bizler Türkmenistanyň ilim bagşynda kömeklerinden bahremen boldyk we mundan köprek hem bahremenligini diliyoruz. Türkmenistandan bizleriň haýyşymyz, arzumyz şol bizleri hemişe habar alıp dursun, bizlerin ilmin barasında bizlere kömekleşip dursun. Bizler Türkmenler okuwdan pesman bolan, öten hökümetler bizlere wagt bermedik ya bizler özlemiz okumadık. Bizlerin sewat köp müşkilatlarımız var. Kömek istiyoruz. Türkmenistan bir memleketi, dünya özünü tanıdan Türkmenistan deyip at dünyada tutulan. Bilermen Abdülgani Çerkeze Türkmenistan'ın garaşsyzlygy Awgan türkmenlerine peýda berdimi? Owal bilen dünya türkmenine salam etýän. Türkmenistan azatlygyny alanam şek. Onu azatlygyny alan adam sesini çıkarmaly, Türkmenistanyň prezidenti boljak bolsa, dünya türkmeniniň arkasyna almaly. Meniň pikirime halam kijibiň elinde. Türkmenistanyň öz merdimem ýençgide. Arkadagym diýmesi ýaşamasy gyn. Öz merdimine hyzmat eden ýok gelip billeriň Awganistan türkmenine hyzmat edermi? Biller ata-babalarymyz aglap dünýäden ötdi. O taýdy ýa prezidenti galan, ýa atasy galan, ýa babasy galan. Şonu görüp bilmen. Gitjek diýse wize berilmen. Hemişe şonu ýatlap ol dünýäden ötdi. Ýani billeriň dogan türkmenimiz aw. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň öňki hakimi Roz Muhammed Nur, siz Awganistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynda ýokary wezipeli diplomat bolbam işlediňiz. Türkmenistanyň hökümetiniň Awgan türkmenlerine garaýşy nähili? Türkmenistan istiklalyny aldylar. Afganistan Türkmenistanyň jyda bir dost ýurdy. Türkmenistan bilen Awganistanyň taryhy jyda gowy gidip barýar. Sizi bizler muny, ýani bizler türkmenler bolup Afganistany bilen bu Türkmenistanyň dostlugyny mana şöyle bayram sebäpleri bolup muny bizler gyzyklandyrmamız gerek. Çünki burada sınarında hemme türkmenler ýaşaýar. Bu türkmenleri ol gynçylyk günlerinde olar ýatdan çykary bilmez. Näden dedim, bizler şun gullap otursak gulumyzyň kokusy olara barar. Bizler pislikde bolsak pisliklerimizin kokusy olara barar. Sebäbi komşy, iki komşy hiç bir zaman bir-birinden aýry ýaşap bilmez. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Kabuldan Şaýmerdan Olamrady. Adatlygy islen wagtyňyz islen ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi?
Munun üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. 27 oktyabr Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygynyň senesi. Ýurdun garaşsyzlygy barada 25 ýyl mundan ozal kabul edilen garaşsyzlyk jarnamasy nähili ýagdaýda kabul edildi. Biz bu sowaly şol wakalaryň şaýady, taryhy eserleriň awtory ýazyjy Amanmurat Bogaýewa berdik. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň jarnamasy ilkinji ýerek 1990-njy ýylyň 20-nji awgustyna kabul edildi. 90-njy ýylyň 20-nji awgustyny kabul edilen jarnamada Türkmenistan döwletiniň özgürlükli, özbaşdyk döwletligi iglan edilýärdi. Şo döwürde hereket edýän Ester konstitusiýasyna da gawat edýärdi. İkinci bolup geçen waka bir garaşsyzlygyň şartlaşmagyny Türkmenistanyň deňli derejeli garaşsyz bolmagyny tergip beren zat 1991-nji ýylyň 19-21-nji awgustyna bolup geçen döwlet agdarlyşygyna bolan finansyp ýani GKÇP diýilýäni sebäp boldy. Sebäp o döwürde Türkmenistan umumyň bir ortalyk dymmak pozisiýasyny eýlenen bolsa, şu GKÇP'den Sovet Soýuzynyň düzümine girýän beýleki respublikalar, aýtdy Estiýeriň Ýewropa böleginde ýerleşýän respublikalar ýagdaýdan peýdalanýar. Olaryň köpsi eýýäm şo döwürde özüniň garaşsyzlygyny dowlut ýarly döwletligini iglan etdi we finansyýalar. Şo finansyýan GKÇP'den 4 aý soňra dekabr aýyna amalaşdy, Ester dargady. Ýöne olar bilen bellemeli ýagdaý Türkmenistanyň garaşsyz döwlet bolmagyny tergip beren, esas beren zat öz döwrüne kabul edilen Esteriň konstitusiýasy. Ester konstitusiýasy bolsa juda köp gerek kabul edildi. Ýene ilkinji bolup Türkmenistanyň ikrar eden döwletler haýsylardy, haýsy döwletler? Türkmenistan Respublikasy 1991-nji ýylyň 26-njy noýabryna ýurtda referendum, ähli halk referendumy geçirdi. Hem Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ilkinji bolup ikrar eden döwlet Amerikanyň Birleşen Ştatlardy. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan soňra Türkmenistan döwletini İran İslam Respublikasy ikrar edip 1992-nji ýylyň fevral aýyna Türkmenistan döwletini garaşsyz Türkmenistany Türkiýe Respublikasy ikrar edipdi. Şolar bilen deň hatarda Ester darganynyň soňra emele gelen garaşsyz döwletler, aýtdy garaşsyz döwletleriň arkalaşygyna girýän döwletler, meselem goňşy döwletler Kazakystan, Özbegistan, Täjikistan, Kyrgyzstan, Ukraina, orta ýerli döwletler Türkmenistanyň garaşsyz döwletligini ikrar etdiler. Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni hökmünde 27-nji oktýabryň bellenmegi näme bilen bagly? Bizden haýlanmagy sebäbi Türkmenistan Sovet Sosialist Respublikasy 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryny özbaşdyk respublika diýip zar edildi. 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryny ikrar etdi. Ine şo senäni saýlap aldylar. Şo wagtky döwlet başçylygy adyr adamlaryň aňyny gardaşdyrmaly üçin näçe bolýar bolmasa Kızıl Moskwadan çekinip bir adamlara da öňde şu 27-nji oktýabrda döredilipdi. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän.
Daşawudly ýaşy 60-a bolaylan Babajan aganyň ençeme ýyllap kemale ýetiren bagy şu günler gurap başlady. Daşawud welaýatynyň Taparmurat Türkmenbaşy etrawynyň döwletli daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Babajan aganyň aýtmagyna görä onuň 14 agajynyň guramagyny soňky ýyllarda ýerleriň aşa şorlaşmagy we onuň öňüni almak üçin ýeterlik derejede alada edilmediligi sebäp bolýar. Arçynlykdan su wagtyna berilmeýänligi sebäpli ýeriň şoruny hem aýryp bolmaýar. Şeýlelikde ençeme ýyllap ýydyk edip ýetişdiren baglarym inni kökünden gurap başlady. Dip Babajan aga gurrun berýär. Döwletli daýhan birleşiginde ekinleri baglary guran ýa-da ekinleri gögörmedik diňe Babajan aga däl. Bu ýerde başlady onlarça daýhan ýerleriň şorlugy we oňa wagtynda suwun goý berilmeýänligi sebäpli gödöňüne tutan hasylyny alyp bilmän kösenýändiklerini Adatlyk radiosyna gurrun berdiler. Yerli ýaşaýjylar munyň sebäbini öňden hem şor ýerlere yerli häkimlikler, arçynlyklar tarapyndan ýeterlik derejede suwun we tehnikanyň berilmeýänligi bilen düşünürýärler. Şorlaşan ekin meydanlaryny goýulandyrmak üçin hiç hili çäre görülmeýär. Üstesine de daýhanlary berilýän ekrançylyk suwlary hem wagtyna berilmeýär. Arçynlyga ýüzlenseň para berseň seniň sözüňi dinleýärler. Para bermeseň-de müň bir bahana tapyp ýydyň ugrudýarlar. Dip Babajan aýdýar. Ýergelerine bellesek Daşawud welaýatynda ýerleriň şorlaşmagy inni ençeme ýyllaryň dowamında esasy problema hökmünde saklanyp galýar. Şu ýylyň iýun aýynda Daşawuda eden saparynyň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem welaýatda ýerleriň ýyl saýyn tapdan gaçýandygyny boyun alypdy. Käbir yerli synçylar muňa bir tarapdan wagtynda ekin dolanşygynyň geçirilmeýänligi sebäp bolýar diýse, beýleki tarapdan Aral deňdiniň gitdigiçe guramagy, onuň öňki ýatan hanasyndan ýokary galýan duýdly tozonlaryň ýetirýän täsiri bilen düşünürýärler. Aral deňdiniň ekolog betbaçylygyndan topragy gorumak babatyna edilýän işler juda az. Dille berilýän hasawatlar geçirilýän halkara konferensiýalarda goýa burda ulyş edilýän ýaly ýöne bolyn işlerini edilýän iş juda az. Muňa 2013-nji ýylda Aral deňdiniň basýanyna iň goly ýerleşýän ýerleriň biri bolan Sargamış köyüniň ýanyna Torongy ilde ýaly bolmasa Tebiratyn özünde ýetişýän ýylgyn ýaly agaçlary ekmeklik planlaşdyrylyp döwüm az kysmydan 20 hektara şeýle agaçlar oturdurmaly haýyp bir gurrunlygyna garly şol gurrun bize çykan wagtyr köpçüliklerin iş edilýän ýaly habarlar metbuatda berildi, telewiziýada görkezildi, tamam özünden ýatyp Dip yerli synçy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Şu ýylyň 22-nji sentýabrynda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işler ministri Reşit Meredow Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 71-nji sessiýasyna çykyş edip, Türkmenistanyň Aral deňdini halas etmek baradaky halkara fonduň başlyklygyny kabul edeninden soň bu işi ilerletmek barada regionyň beýleki ýurtlary we Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleri bilen maslahat etjekdigini habar berdi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Studioda siz bilen men Hudaýberdi Hally. Birleşen Milletler Guramasyna geçirilen ýygnakda Orsiýet Siriýada onlarça şagany we beýleki raýatlary öldürmekde aýplandy. Aýplamalar Moskwanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ilçisiniň gaharjyň jogap bermegine sebäp boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň çağılar fondunyň 26-njy oktýabrda beren hatabatyna Orsiýetli we Siriýaly söwüş uçurlarynyň Siriýanyň Idlib welaýatyna amala aşyran howa hüjümlerini 30 ýaş adamyň ölenligi, olardan azyndan 22 sanynyň çağıdygy we 6synyň mektep mugallimleridygy aýdylýar. Idlib welaýaty gozgolunçy güýçleriň gödegçiliginde saklanýar. Çağılar fondunyň direktory Anthony Lake bolun hadisany şeýle suratlandyrdy.
bu eden ettilikli ýagdaý ilginç tragediýadyr. Egerde bu bilgeçliğin amala aşyrylan bolsa, onu ol uruş jinaýatçylygydyr. Şeýledelik has owasundaky bir mektebe ýyly hüjüm edilendigini, hatda soňky amala aşyrylan hüjümüň Siriýada gyrjdanlyk uruşy başlanyny bäri mektebe edilen iň ganly hüjüm bolandygyny ňytady. Sosial mediada bir çağıjygyň suraty peýda boldy. Onu çağıjygyň eli tirsegine çenli ýanyp sypyrlypdyr. Şonu da ol eljagady bilen tozuna garlan mektep sumkosynyň ýüpüne ýapyşjak bolýar. Lek haçan dünýä bu wagşylygyň soňlanmagy üçin tagalla eder diýdi. Ortiýetiň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Vasily Churkin aýplamalary alçyraňly ýagdaýda özüne çekip, bu elhençlik aýdylýan wakalaryň biziň bilen baglanyşy ýokdur diýdi. 27 oktýabrda Ortiýetiň Gorunmak Ministrligi beýanat ýaýradyp, onu Aleppo'nun çägine soňky 9 güniň içinde ne Ortiýetiň ne de Siriýanyň howa hüjümleri amala aşyrmadygy aýdyldy. Birleşen Milletler Guramasynda geçirilen galmagally ýygnakda bu guramanyň gumanitar kömekler oýunçy başlygy Stephen O'Brien Ortiýeti hem Siriýany aşlyk taktikasyny ulanmakda aýplady we bu iki ýurdun Aleppo'ny ölüm zonasyna öwrendigini belledi. O'Brien şäherdäki ýagdaýy kıyamet diýip suratlandyrdy. Ol öz sözünü bir aýdan hem az wagtyň içinde şäherde 400 adamyň öldürilendigini, şeýle de Ortiýetiň we Siriýanyň şäherde ýaşaýşy çydamsız ýagdaýa getirip ölümleri yol açyan yürütü kampanyalar alıp baranlığını aýtdy. Şeýle de O'Brien Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşini közenişligiň öňüni alyp bilmeýänlikde aýplady. Ol mejliste ýygnanan güýçleri ýüzlenip, jogapkärçilik sizde diýdi. Churkin özleriniň Aleppo'da terrorist dip atlandyrylýan toporlaryň şähere girmeli insanperwerlik kömegine ýol bermeýänligini aýtdy. Ol şeýle de Moskwany günäkärleýän O'Brien'i ulumsulukda aýplady. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşine bu aý başlyklyk edýän Churkin, egerde biziň wagyz diňläsimiz gelse, ibadatxana giderdik. Gayrat edin de bular ýaly haýwatyňyzy kitap ýazsaňyz şonu agdaýyň diýdi. Ýygnagyň barşyna O'Brien Churkin'e ýüzlenip, meniň işim hakykaty aýtmak, habar getirene azgyrylmaňda, Siriýanyň halkyny ala dedin, uruşy derhal bes edin diýdi. Gaderly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.